Sahirin, Gadıgın Fehra, Döwrüň depesindäki adam, Göres meýdany, Ýetşeniň gözleri, gumlular, akar suwuň aýdymy ýaly köp sany epiki we liriki eserleri, halkyň feýwesyna münasip bolan eserlerdir. 1975-nji ýylda Sahirin bu ýysançly baş atly ýygynnysy çapdan çykýar. Onuň ýygynyna giren Perzent, Wefiyet, ata we ogullar fiýahat ýaly poemalary okuýjylar tarapyndan gyzgyn garşylanýar. Ene feýde goşgular ýygynnysy bolsa, Sahirin iň kämil, uly feýwe münasip bolan ajaýyp goşgularyny özüne jemleýär. Bu peşkeş verilen çäklice ömrü. Bu peşkeş verilen çäklice ömrü guwanyp geçiriň, söýüp geçiriň. Kitewden kineden belentde boluň, paýhasa pähime uyup geçiriň. Özüň tanamak bolsa näçe kyn, ýyl gün tanar, oňa ýakyndyr ýakyn. Ýaşamaň jahanyna owrugyň bu küýün dünýäň gözelligini duýup geçiriň. Sehar ihlas bilen sayranyna guşlar hiç kim dinlemese ağlaýarmışlar. Undulmasyn dost, ýar, dogan gardaşlar, sarpa saklaň, hormat goýup geçiriň. Ýagşy bar, yaman mar, etmäli inkar. Biýüne geldiňmi? Gitme günäkär. Ömrüm tiýdi geçdiňem, geçmediň bekar. Erkimin ýaşadym diýip geçiriň. Tamdyryn nan ýapýan denan. Asmanyna dargady al ýaşyl tüsse, gün renkli howra ögürli ýalyn, çepel bilen tutup gyzgyn maňlaýyn, tamdyran nan ýapyp başlaýar gelin. Gün sypat melewşe tegelek nandan dolup barýar gyzgyn tamdyryň böwri. Ýaş gelin suw sepýär sagely bilen, az kim ýatsyn nip tamdyryň howry. Nan ýapylsa, ýarym işiň bitdigi. Gelin ör boýuna dikelli inni. Gün gökden sallanyp düşdi dağlara. Nan ýapylýan wagty gyzar ikinni. Tegelek 8 nan lowurdap barha tamdyryň böwründe gün bolup dowýar. Çepelini sagyrsyna söýgötläp, ýaş gelin tamdyra ýene baş egýär. Tamdyryň üstüne egilýär göwre, ýazylýar, düýrügýär ýaýal gerden, berekediň, bagtyň baş alamaty, gyrmyzy nan çykýar gyzgyn tamdyrdan.